Dünýäniň dürli ýurtlaryna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 34 ýyllygy münasibetli ýurdumyzyň döwlet baýdagynyň keşfi şekillendirildi. Dürli görnüşde aşyklan kömegi arkaly şekillendirilen Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň keşfi doganlyk ýurtlaryň baş şäherleriniň ilatlarynyň hemem oň myhmanlarynyň watanymyzda ýeňlendirilen dawarlary goýanlyklarynyň aýdyň beýanyna urildi. Munuň özi doganlyk ýurtlarda halkymyzyň durmuşyna möhüm orny ýeleýän şanly senäniň dawaralanmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniň aýdyň suwtnamasyna urildi. Häzirki döwürde gahrman arkadamyzyň başyna başlan halkara ähmiýetli asly maksatlarynyň hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň halkara geňişligindäki awraý barha belende galýa. Dünýäniň köp sanly ýurtlary awraýly halkara guramalary özüniň betaraplyk derejesine esaslanýan parahat söýjülükli halkara siýasatyny amala aşyrýan ýurdumyz bilen işçiň hyzmatdaşlyk edýärler. Türkmenistanyň garaşdyrlyk bayramy ýurdumyzda bolşaýaly dünýä jemgyýetçiligine uly dawaralara beslendi. Ençeme ýurtlarda ýurdumyzyň garaşdyrlyk bayramyna ähmiýet berilýänini aňladýan wakalar boldy. Dünýäde belentden parlayan mukaddes baýdagymyzyň öz boşly gözelligi, oň nurany şekilleri beýik binalan keşfine gaýtalanmajak gözellik döretdi. Bu görnüşler ýurtlaryň arasyna gatnaşylan hil taýdan täze derejä çykýanyny görkezdi. Munuň özi dostlukly ýurtlarda Türkmenistanyň gazanýan ajaýyp üstünliklerine, milli gymmatlyklaryna we şanly senelerine aýratyn ähmiýet berilýäniniň nowatdaky beýanyna urildi. Bular barada maglumatlaryň dünýäniň köpçüliklerine habar berişlerine möhüm orun eýelemegi, garaşdyrlygyň nurany ýol bilen ösüşlüğün belentliklerine tarap önamly gadam urýan ýurdumyzyň awraýynyň belentligini has aýdyňlygy bilen äşkär etdi.